Salam gadyrdan iýleşler. Salam mähriwan iman akı doganlam. Dogurluk ýoly gepleşimide hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşimide hem İsa Mesihiň Resulü Pawlusyň Rimlere hatyndan öwrenmege dowam edip, bu kitabyň 14-nji babyndan öwreneriz. Resul Pawlus bu babda we 15-nji babyň 1-nji aýatyndan 7-nji aýatynyň aralygyna İsa Mesih'e iman edenleriň bir-biri bilen günnelik gatnaşyklaryna özlerini nähili alyp barmalydygy barada gürrüň edýär. Bir hepde mundan öň internetde bir Eýranly türkmen dinar adamynyň Serdar adly Eýranly belli türkmen futbolçusyny tanqidlap, yamanlap oturanyny gördüm. Bu dinar adam Serdaryň bir iti öýüne saklap, onu gowy görýändigine gaharlanýardy we Serdary höküm edýärdi. Onuň bilen gatnaşyk etmezligi, onu utandyrmagy we öz öňüne gelip ötünç sorap towba etmegini talap edýärdi. Muny görüp men Serdar üçin gynandym. Aslynda seretsek, ol kimdir birine yamanlyk etmedi. Ya da adam öldürüp, ogurluk edip, ya da birine gaharlanyp, adam kemsedip, birine ziyan yetirmedi. Ýöne bir iti gowy görüp, onu özüne dost kimin öýüne saklamagy çözüpdi. Eýran türkmenlerine, umuman alanna köplenç musulmançylyk dinine erýänler iti gowy görseler de olary öýüniň içinde saklamaýarlar. Emma Amerika, Ýewropa beýleki köp ýurtlarda adamlar itini öýüniň içinde hem saklaýarlar. Emma musulman ýurtlaryna köplenç peşigi öýüniň içinde saklayanlar gaty köp. Seredip görsek biri öýünne peşik saklayanlar. Emma öýünne iti saklaýany bolsa yamanlap höküm edýär. We wajip bolmadyk bir meselede dawa jenjel döredip, öýkü kine we gahar bilen bir-birlerini höküm edýärler. Beli ýagdaýlar gynandyrjy we göräýmäge İsa Mesih'e iman edenlerin arasynda bir-birini ýazgarmak ýaly häsiýetleriň bolmajak ýaly görünmegi mümkin. Dogry dälmi? Emma aslynda seretsek, insanlar arasynda tapawut bar. Käbir imanlar imanyna ejiz bolýarlar. Başgalar has güýçli. Käbirleri kämilleşmekde hayal. Başgaları bolsa tizden tiz iman meselelerine kämilleşýärler. Käbirleri insan höweslerine heniz hem tebiği zatlar bilen hereket edýärler. Başgalar bolsa has ruhy akyldarlyga eýdirler. Resul Pawlus bolsa ine bu iki ýagdaýda bolan imanlaryň bir-birini nähili kabul edip alalaşykly we parahatlykda bile ýaşap bilmekleri barada öwredýär. Pawlus esasy ine şu soraga jogap berýär. Mukaddes ýazgylarda gönüden we açyktan gadagan edilmedik bir zady etmek we gatnaşmak dogrymy? Bugünkü günlerde bolşaýaly Rimdäki ýygnakda hem dürlü medeniýete we dinlere we halklara ew bolan adamlar İsa Mesih'e iman edip bir imanlar cemaatına gatnaşýarlar. Olarda bir-birinden tapawutly bolan nahar edilmek ve belli bir günleri mukaddes hasaplamak däpleri bardy. Mysal üçin şol döwürdäki Grekleriň we yerli Rimleriň geýnişleri, iýen naharlary we haýsy güni mukaddes hasaplamagy Ýewreýleriň geýnişinden, imitlenişinden we Hudaýa secde edip din jalyp mukaddes hasaplayan Sabat gününden tapawutlydy. Olaryň ikisi hem İsa Mesih'e iman edenlerine bir merhemete eýe bolupdylar. Günählerinden aklanmaga we Reb Hudaý tarapyndan dogry saýlyp kabul edilmäge İsa Mesih arkaly eýe bolupdylar. Bu olary birikdirýän we birleşdirýän esas bolmalydy. Emma insan düşünjeleri bilen bir-birlerini Hudaý üçin wajip bolmadyk ikinji derejeli zatlarda höküm edýärler. Netijede bölünüşikler, dawa jenjeller, imanlar ýygnanyna emele gelipdi.
Olar bir-birlerine ýazgarýardylar. Bugünkü günler hem ýygnaklarda biz olardan tapawutlanmaýarys. Bir-birimizi iýen we içen zatlarymyzda, oturup turuşymyzda, ýa-da internet we telewizor ulanmalymy ýa-da dälmi? Egineşik geýimler üçin bir-birimizi höküm edýän halatlar gaty köp duş gelýär. Ýöne 2000 ýyl mundan öňkü imanlaryň ol zatlar üçin bir-birlerini höküm edýän bolsa, bugün biz başga wajyp bolmadyk we Hudaýyň gönüden göni ýazgylarda gadagan etmedik zatlar üçin biri-birimiziň göwnüne agyrdyp, öýke kine we dawalara girişip imanyna ejiz bolan doganlarymyzy höküm edýäris. Hudaý bolsa insanlaryň häsiýetleriniň özüne alyp barşynyň müň ýyllyklaryň üýtkötmeýändigini bilen soň Resul Pawlus arkaly bize bular barada hem duýduruş berip, alalaşykly ýaşamagyň prinsiplerini, ýagny esaslaryny bize öwredýär. Eger bugünkü imanlar biz Pawlusyň bu hatyndaky öwredýän prinsiplerini dogry öwrenip düşünsek, onda bu prinsiplere durmuşymyza ulanyp, dogry ýaşap, doganlar bilen alalaşykly bolmagy başararys. Gelin ilki bilen Pawlusyň bular barada aýdanlaryny mukaddes ýazgylardan okalyň. İmany gowşagy onuň garaýşlary barada jedelleşmeden kabul edin. Mysal üçin, käbirleriniň imany hemme zady imäge ygtyýar etse, käbirlerininki önümleri imäge ygtyýar edýänler. Eslenlik tagamy iýip bilýän imanly, iýmeýän imanla äsgermezlik etmesin. İýmeýänne hemme zady iýäni ýazgarmasyn. Sebäbi Hudaý ony kabul edenler. Başga biriniň hyzmatkaryny ýazgarar ýaly, sen kimmişiň? Hyzmatkaryň özüne buyurulanlaryny berja edip etmänligini diňe onuň hojaýyny keskitleýänler. Ýöne hyzmatkar özüne buyurulanlary berja edip biler. Sebäbi onuň hojaýyny Rebdir. Ol hyzmatkaryny kuwwatlandyrmagy başarýanlar. Masal üçin täze imanly ýa-da bir ejiz imanly adam çilim çekýän ýa-da araq içýän bolsa, ýygnakdaky beýleki köpden imanlar tarapyndan höküm edilýär. Sen çilim çekmeňi şu wagt goýmaly diýip basyş edýärler. Ol adama ýazgarma bilen seredip hemişe utandyrmaga çalışylýan ýagdaýlar bolýar. Hergedek bu adam görenne sen içmeli däl ýa-da çilim çekmeli däl, onu etmeli, bunu etmeli däl diýip aýtmak arkaly ol adamyň häsiýetini we düşünjelerini üýtkötmäge inanýanlar hereket edýärler. Bu adamy näçe tanqidlasam we ona aýtsam, bu adam üýtkär diýen düşünje bilen hereket edip adamyň göwnüne agyrdyarlar. Netijede hakykaty söýgü bilen öwretmeň deregine ýazgarmak we gahar gazap bilen hereket edilýär. Bir zady ýatda saklamalydyr. Biz insanlary hakykat bilen urmak arkaly olary dogry ýola getirip bilmäris. Munyň ýerine imanyny ejiz doganymyza dogry maslahat bermemiz üçin mukaddes ruhun ýol görkezmegini dilek edip, mukaddes ruhun bu dogany özüniň nuruna getirmek üçin ýalvarmalydyr. Hakykat baradaky maslahaty berenmizde kalymyzyň bu ýagdaý we dogan baradaky niýetini gözden geçirmeli. Özümiziň doganymyzy ýazgarmak, höküm etmek islegi barmy? Ýa-da hakykatdan bu doganymyzy dikellip berkitmek üçin söýgimiz barmy? Başga söz bilen aýdanna, agsak doganynyň elindäki hasasyny depip ýykmada, onuň ejiz aýaklarynyň güýçlenmegi üçin hereket et, ýardam et. Bu ýerde ilkinji öwrenmeli prinsip, imanlaryň ikinji derejeli wajyp bolmadyk meselelerde erkinligidir. Bu sebäpden doganyňy senden tapawutly zatlaryna seretmezden
kabul et. Doğanın nähildir bir meselede imanına ejid bolsa, sen özüňi onun ýanyna beýik tutup, öz göwnüňden turjak bolma. Doğanyň güýçlenmegi üçin aladet, imanda güýçlenmegi üçin aladet. Çünkü Hudaý onu İsa Mesih'e iman eden gününe kabul edendir. Ýadgarýan däldir. Rabbin kabul edenni we ýazgarmaýanyny ýazgarar ýaly biz kim bolupdyrys? Şol döwürlerde Ýewreýler Musa berilen imit baradaky kanunlara erip, käbir zatlary haram, ýagny gadagan hasaplap, imit üçin ulanmandyrlar. Emma başga milletlerden bolan imanlar bu kanun we medeniýet bilen baglygy bolmansoň, Ýewreýleriň haram hasaplayan imitlerini hem ýipdirler. Netijede haram zatlary iýmedikleri ýazgarypdyrlar. Haram imitleri iýmedik Ýewreý halkyndan bolan imanlar hem olary ýazgarypdyr. Hemme zady iýen doganlar imit arkaly Rebbe ýakynlaşyp bolmaýandygyny bilenden soň we bu haram we haram däl imitler kanununyň adamyň ruhu durmuşy bilen baglygynyň ýokdugyny bilip, diňe insan Rebbe bolan iman arkaly halas bolýandygyna düşünüp edipdirler. Ýewreýler diňe İsa Mesih'e iman arkaly ruhu bereketlere eýedigini bilip iman etseler de heniz Musa berilen kanunlar bilen imitlenmäge öwrenişendikleri üçin şeýle kanunlara eýeripdirler. Emma käwagt insan akyldarlygyna ermek bilen özlerini has aýratyn görüp, bir-birini senki nä dogry, menki dogry diýip ýazgarypdyrlar. Bu sebäpden Pawlus bu ünnewleri olara berýär. Ýagny her kimiň nähili ynamy bolsa, şeýle dowam etsin. Ýene iýmedik de tapawutly däldigini, olaryň bir-birinden tapawutly däldigini düşündirýär. Sebäbi iýenne, iýmeýenne ýa-da bir güni beýleksinden aýratyn görýän hem, ýa-da islenlik, ikinji dereceli, medeniýet we wagt bilen üýtgäp bilýän zatlarda dürli pikirde bolanlar bu ýa-da ol zady Reb üçin edýän bolsa, Rebbe şükür edýän bolsa, onda olar bir-birlerini bular üçin ýazgarmalydyr. Bularyň esasyny hem ilki bilen ähli zadyň Rebbin hatyrasy üçin, ýagny onu hoşal etmek we onuň adyny beýgeltmek üçin bolmalydyr. Çünki her bir edýän zadymyzy bu maksat bilen etmelidir. Elbette imanly adam her edýän işini, ýagny bütün durmuşyny Rebbin hatyrasy üçin, onu hoşal etmek üçin etmelidir. Ýagny hiç bir zatda Rebbin adyna ýamanlyk gelmeýän halda biz ýaşamalydyr. Çünki imanly adamyň durmuşy onuň özüni hoşnut etmek niýetine gulluk etmän Reb üçin bolmalydyr. Men doganymy näme üçin ýazgarmaly däldigimin ikinji bir sebäbi hem her bir insanyň Rebbin öňünde hasabat berjegidir. Hudaý bizi doganymyzy ýazgarmak ýa-da höküm etmek üçin bize ıhtiyar bermedi. Iň soňunda her bir insan yaradan Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňünde durmaly bolar. Bu sebäpden biz ilki bilen özümüziň durmuşymyza, kalymyzyň niýetlerine we häsiýetlerine ünüs berip, Rebbin merhemeti bilen bizi özgördüp täzelemek üçin alad etmeliriz, can çekmeliriz. Özümüz nur bolan İsa Mesih'i tanamakta hasda ösüp, onun ajaýyp nuruna ýakynlaşyp, tämizlensek we Rebbin söýgüsiniň giňligine, çuňurdygyna, belentdigine we ummasyzdygyna düşünüp, bu söýgüden dolsak, şonda imanyny ejizlik edýän doganlamyzy hem kabul edip, olaryň hem nura golaylaşyp ýagtylanmagyna ýardam ederiz. Köplenç bizde nähildir bir zatda tapawutly bolan adamlaryň üstünden gölüp, olary ýazgaryp, olara bir çağa ýaly hereket edýän, samsyk görmeklik bize yeňil görünýär.
Ve bu ýagdaýlar gynansak da imanlar arasynda duş gelýän ýagdaý. Başgalary ýazgaryp, olary maskaralamak, üstünden gülmek islegi ve hereketleri bizden uzak bolmaly. Çünkü beýle etmek günädir we Rebbi begendirýän däldir. Bir imanı nähildir bir zady näme dogry edýär diýip pikir etsek, onu biz haydan hay, onu tanqidlap, höküm edip, onu ýola getirmäge gyssanmaly däl. Onu mukaddes kitaby öwrenmäge we onun özünün Rebden dogrusyny açyp görkezmek üçin dilek dogada erjellik etmegine çağırış etmeli. Hudaý bolsa mukaddes ruh arkaly her bir mukaddes kitaby çyn yürekden öwrenip doga dilek edýän bağlalarına bolsa jogap berýändir we olary terbiýeleýändir. Käbir meselelerde we her bir adamna Hudaýyň maksady we plany dürlüdür. Dürlü ýagdaýlar bilen Reb özüni söýýänleri terbiýelep, Reb İsa Mesihiň keşfine, ýagny İsa Mesihtäki häsiýetleriň olarda hem emele gelmek üçin hereket edýänler. Wajyp zat özümüz hem imanyny ejiz doganlarymyz hem Rebbiň söýgüsinden dolup, onu söýmegimizi artdyrmalylarys. Çünki eger Rebbi söýmegi öwrensek we adamlara hem Hudaýy söýmegi öwretsek, ine bu Rebbe olan söýgü biziň hemmämize mukaddes we tämiz ýaşamaga güýç we isleg berer. Şonda biz Rebbiň bizden isleýän zatlaryny göwnümizden we kalbymyzdan etmegi başaryp bileriz. Käbir ruhy liderler, wagyçylar we ruhy çopanlar adamlary tanqidlap, ýazgaryp, ýa-da olary utandyryp ýola getirerin we olarda Hudaýyň isleýän häsiýetleriniň emele getirip gelmegini gazanaryn diýip pikir edýärler. Emma adam güýji we akaldarlygy bilen ruhy zatlaryň ýerine ýetmeýändigini beýle adamlar ýatdan çykarýarlar. Şunu hemişe ýatda saklan. Eger biziň ruhy ölümden we baky hökümden gutulmagymyz Hudaýyň güýji we akaldarlygy İsa Mesih arkaly bolan bolsa, onda biziň günäli häsiýetlerimiz we isleglerimiz, höweslerimiziň hem üýtkemegi ine bu Hudaýyň güýji we akyldarlygy arkaly bolýanlar. Rebde ikinci dereceli zatlarda bize verilen erkinlik prinsipi bilen hereket etmekte biz hemişe hem söýgü prinsipine esaslanmalylarys. Ýagny Rebbimizi bütün kalbymyz bilen söýmekligi we ýakynymyzy özümizi söýüşimiz kimin söýmeklik prinsipi esasyna berja etmeli. Bu söýgü prinsipi zamananyň geçmegi we üýtkemegi bilen hem üýtkemeýän bir prinsipdir. Biz doganymyzy söýmeliyiz we bu söýgü esasyna doganymyzyň göwnüni agyrdyjy hereket edip onuň ýykylmagyna sebäp bolmaly. Mesihtäki ikinci dereceli zatlarda imanymyzdaky erkinlik prinsipini ulanamyzda biz bu erkinligimiziň başga bir imanly doganymyzyň günah etmegine yol vermekte ulanmalydyr. İkinci dereceli zatlar diýenimizde mukaddes ýazgylarda gönüden gönü gadagan edilmedik zatlar barada gurun edilýär. Bulara mysal edip, käbir iýmitleri iýmeklik, ýa-da içki içmek, çakyr ýa-da şerap içmeklik, çilim çekmek ýa-da çekmezlik meseleleri, ýa-da nähili, egin eşik giymeklik ýaly zatlar bolup bilýär. Bu meselelerde erkinligim bar diýip de, imanına ejiz doganynyň imanyna büdüremegine sebäp bolmazlyga biz çalışmaly. Şonuň üçin Pawlus 15-nji ayatda doganynyň Reb Hudaý üçin wajypdygyny ýatladyp bize şeýle diýär. Eger sen doganyny ynjydaýjak zady iýen bolsaň, onu söýmediňdir. Iýen tagamyň zerarly, öz doganynyň imanyny weýran etme. İsa Mesih onuň uğruna öldü ahirin. Şeýlelikde ýagşy saýan zatlaryňyz erwet görüňleriň döremegine sebäp bolmasyn. Çünki Hudaýyň şalygy
ime üçin näle? Mukaddes ruhun peşkeş berýän dogrulugy, parahatlygy we şalygydyr. Eger doganym üçin Reb İsa Mesih ölen bolsa, onda men doganymyň ýanyna özümiň erkinligimiň ruhsat berýän käbir zatlaryndan el çekip bilerin. Paulus başga bir ýerde her bir insany Reb üçin gazanmak üçin her zat bolandygyny aýdýar. Doganymyzyň imanyna berkemek üçin biz can çekmeli. Olary ýykmak üçin, göwüni artmak üçin hereketler etmelilerdir. Eger biz özümüz we doganymyz üçin hem Rebbimiz İsa janyny gurban berendigini ýatda saklasak, onu imanlaky doganymyza ýowuz ýa-da ýazgarmak niýeti bilen çemeleşmeliz. Ýa-da doganymyzyň büdüremegine ýa-da adamlaryň Hudaý barada erbet pikir etmegine getirýän hereketleri ýa-da işleri bize bularda erkinlik berilen bolsa da etmeliz. Paulus ine şeýle diýär. Kim İsa Mesih'e şeýle hyzmat edýän bolsa, Hudaýy hoşnut edip, adamlaryň hormatyna münasipdir. Şonuň üçin-de parahatlyga, bir-birimizi imanyna güýçlendirmäge ýardam etjek işleri etmäge dyrjaşalyň. Biz imany güýçlüler, diňe öz göwnümizden turjak bolmaly dälle. Gaýtam, imany gowşaklaryň ejizliklerine geçirimli bolmalydyr. Biziň her birimiz yakynynyň imanyny güýçlendirjek zatlaryň pikirini edip, onuň göwnünden turmalydyr. Söýgü prinsipine ermegiň esasyna biziň her birimiziň İsa Mesih'e Rebbimize hyzmat edýänligimiz durýar. Ve bu arkaly Rebbi hoşnut edip, onuň adyny şöhratlandyrmagymız durýar. Özüni hoşnut edýän we öz şöhratyny gözleýän adam ejiz doganlaryna hem ýowuz, ýazgaryjy, dawa jenjel edip, doganlarynyň göwnüni agyrdyjy hereket edýänler. Rebbe çyndan hyzmat edýän bolsa, Hudaýy razy etmegiň aladasyny edýänler we netijede adamlaryň hem hormatyny gazanýanlar. Söýge esaslanyp hereket edenimizde biz ýakynymyzyň we imanaky doganymyzyň bähwidini gözleýäris we bir-birimizi ýykmak däl, güýçlendirmäge hereket ederiz. Doganlymyzy ýazgarmazlyk prinsipine, iň soňunda biz bularyň baryny edýän zatlarymyzyň baryny İsa Mesih Rebbimiziň durmuşundan görelli alyp etmelidir. Çünki Rebbimiz İsa Mesih göklerdäki şöhratly tagyny we şöhratyny goýup yer ýüzüne insan bolup gelenne, ol her bir adamy olaryň ejizlikleri bilen kabul etdi. Hatta ýanyna her gün bolup, onu gözleri bilen görüp, kulaklary bilen eşiden resullarynyň hem ejizliklerini, kemçiliklerini kabul etdi. Olary dowamly tankid edip ýazgarmady. Özüni ret eden Petrusy hem 30 kümmüş teňe özüni satan Iyuda Iskarioty hem ýazgaryp ýanyndan gowmady. İsa Mesih her bir edýän işine we durmuşuna Hudaýyň göwnünden turup onu şöhratlandyrdy. Biz hem Rebbimizden öwrenip doganlamyzy höküm edip ýazgarmaly däldiris. Bir-birimize sabır takatly, mähriwan we merhemetli bolmaly. Şonda Rebbin imanlardan esleyen ağzı birligini we parahatlygyna ýaşap biler. Mähriwan doganım, senin ýaşaýşyň, özüňi alyp barışyň, edýän hereketleriň we sözleýän sözleriň doganynyň imanyny güýçlendirýärmi? Ýa-da ony ýykyp güýçden gaçyrýarmy? Hatta bir imanly doganynyň eden nädogurlygy barada gürrüň edeniňne hem muny oňa bolan çyn söýgiňden edýärmisin? Ýa-da ol doganynyň ejizligine we ýykylandygyna begençden ýa-da gözüň çyksyn, hak edeniňi görýärsiň diýen pikirlere esaslanýarmy? Durmuşuna göz aýla, kalbyň niýetlerine we isleglerine ünüs ver.
Eslenlik zady, Rabbin şöhraty, ýagny oňa bolan we imanly doganyňa bolan çyn süýgi esasyna hereket edip etmeýändiňe önüs ber. Eger muny etsek, doganlarymyzy ýazgaryp, olary ynjydyp ýykmak üçin nädogry zatlary etmäris. Tersine, ejir doganlarymyzy dikeltmäge, imany güýçlendirmegine goşant goşup biläris. Gadyrdan illeşim. Bu gepleşimizde gurun edişimiz ýaly. İsa Mesih halaskärimize we Rabbimize iman edenleriň bir-birine olan gatnaşygyna ýazgarman, birek-birege gollamak barada gurrunumuzy eşetdiň. Rab İsa Mesih oňa çyndan iman eden hiç bir insany ýazgarman kabul edýär. Kabul edenlerini bolsa mukaddeslik we dogurlukda tämirläp ösdürýär. Belki sen hiç haçan İsa Mesih'e halaskäriň we Rabbin hökmüne henüz iman edenlersin. İsa Mesih baradaky ajaýyp hoş habary kabul edenlersin. Eger bu senin ýagdaýyň bolsa, onu senin gaty elhenç bir ýolda doňy ýatlatmak isleýärin. Çünkü her bir insany beden we ruhy taýdan ölüme getiren günä belasy senin hem içindedir. Günäniň jezasy bolsa diňe bir bedenimiziň ölmegi däl, janymyzyň hem ruhy ölüme, ýagny baky yaradan Hudaýdan we onuň ajaýyp mekanyndan aýra düşmekdir. İl arasynda ölen adama plany aýrylypdyr diýilişi ýaly. Ölüm bizi ilki bu dünýäden we ýakynlarymyzdan bizi aýrýar. We iň soňunda bolsa yaradan Hudaýdan aýrýar. Bu aýrylmaga hem ölüm diýilýär. Emma Hudaýa şükürler bolsun. Ol biziň özünden we onuň ajaýyp jennetinden baky aýrylmagymyzy islemedi. Şonuň üçin hem özündäki iň gymmatly bolan baky gudratly sözi, kelamy İsa Mesih'i yer yüzüne iýberdi. İsa Mesih göklerden inip insan keşpine yer yüzünde mukaddes ve kamil durmuşda ýaşap görkezdi. Sonra günäleriň muzy töleği bolan ceza üçin janyny gurban berdi. Mukaddes ganyny dökdi. Öldürildi. Emma üçlenji gün ölümden dirildi. Ve baky ýaşaýyşyň çeşmesi digini suud etdi. Oňa iman eden ölümden ýaşaýşa göçer ve ebedi ýaşaýşa eýe bolar. İsa Mesih'e iman eden höküm edilmez. Hudaýyň dogrulygyna we batylygyna eýe bolar. Sen bulara iman edip halas bolmak isleýärmisin? Bu senin saýlawyňdyr. We hakykaty saýlap, özüňe görkezilen bu merhemeti we süýgüni ret etmersiň diýip delege edýärin. Gepleşimiziň soňuna mukaddes ýazgylardan Pawlusyň aýdan ine bu sözlerini okamak isleýärin. We bu sözleriň siziň kalbyňyzy iman bilen doldursun we güýçlendirsin diýip delege edýärin. Şoňa görä-de Hudaýy şöhratlandyrmak üçin İsa Mesih sizi nähili kabul eden bolsa, siz de biri-biriňizi şonuň ýaly kabul edin. Çünkü İsa Mesih Hudaýyň sadyklygyny aýan edip, ata-babalara berilen wagdanyň berjaý bolmak üçin Yahudilaryň hyzmatkary boldy. Hawa İsa Mesih muny Yahudi dälleriň hem Hudaý onuň merhemeti üçin şöhratlandyrsynlar diýip etdi. Çünkü mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Munuň üçin milletler arasynda seni alkyşlaryn. Men senin adyňa nagma aýdaryn. Onuň halky bilen şatlanyň, ey halklar diýip hem ýazylgydyr. Rabbi şöhratlandyryn, ähli milletler. Oňa alkyş aýdyn, ey ähli halklar diýip hem ýazylgydyr. Mukaddes ruhyň güýji bilen umydyňyzyň artmagy üçin umydyň gözbaşy bolan Hudaý imanyňyz arkaly goý sizi şatlykdan we parahatlykdan püröpür etsin. Amin.